السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هم عندن طاعات وإبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذ داشتن يقينا حق رسول الله عليه الصلاة والسلام mübarek yaşayışından ve almalı derslerinin eşters ve hayırlı nasip uyuşup Huday için bir fırqa, bir guruh birini yıkıp birini kaldırıp o niyet bulmani, fakat din össün, Müslümançılık össün, Allah'ın hükmü yürüysün, şeriat yürüysün deyip ak niyet bilen uyuşupsınız, Allah Teala dünyanız, ahiretiniz abad etsin inşallah. Canınıza, malınıza, ilminize, amalınıza bereket versin. Hudayın dostları, hak evliyaların hayır duaları müdam üstünüzde olsun inşallah. Müslümançılıkta Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı, dislaqı avvalin kelimesi Bismillah. Dünya ve ahir rahmetin dökün büyük Allah'ın adı bilen. Bismillah ol hem adın başı hem yerde aydılıyor. Ondan sonra avvalin Allah'ın kelamı name Elhamdülillah. Bismillah Allah'ın adı bilen. Gurrun name başlaya Kur'an-ı Kerim Elhamdülillah. Allah'a hamd olsun. Şunun için Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hoşluğunda da elhamdülillah diyenmiş, narahatlığında da elhamdülillah diyenmiş. Gülüp de hoş olup beğenyen vaktinde de elhamdülillah diyenmiş. Yüreği yanıp musibet kıyımsızlıklarda da elhamdülillah diyenmiş. Yani Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim evvelin kelimesi da Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ohum insan hoşlukta da elhamdülillah deyse, kıyınçılıkta narahatlığında da elhamdülillah deyse, Müslüman adamı bir mu'tedil, bir arada saklaya, akılından çaşmağa ve toğuymoktan alıp qalıya. Şilay deyip duranın bir mukaddama şu kaydılacak Peygamberimizin yaşayışından çürüyüm hükmen gerekli vurun öldü. Dikkat edelim. Adam hoşlukta ve kıyınçılıkta elhamdülillah ala kulli hal Hudaya şükür heme yağdayda deyse, adam hoşlukta da kellesinden tozimar yali ve kıyınçılıkta da tozimar yali bunu bir mu'tedil aramık alıp qalıya. Ama Huday bilen irtibatta da adamlar kafir olsun ya fasık bolsun,
İyilun gözlek görün. Hoşlukta da hatta etidallan aramıklıktan çıkıyandır. Begeninde de adam kärlik insaniyet yadından çıkarıya. Bir tofor toylarda bolyan ýagdaýlary özde. Adam akıllyn gözlek görsen, esin bir adamın etmeli harekatlary däda. Çon Allah'ın yaddan çıkarıya. Hudaý bilen irtibatyny yadından çıkarıya. Ohan hoşlugyny Hudaý yadından çıkarıp elhamdülillah Allah'ın beren nigmaty diýmeye. Ohan bir insaniyetten çıkıya daşary. Hoşlukta da adam elhamdülillah diýmeli. Täşony tozymar ýany boşamar ýaly aklyndan. Ve kynçylykda da elhamdülillah diýmeli. Muny ýene saklar ýany. Ey cemaat, şu nigmatyň özi dünýä erzişden olakanna. İnsani insaniyette saklaya. Hep fırsat az, vakt az, fakat bir mukaddama, yoksa şu gururun ödü bir, derman Allah'ın deslahı kelimesi elhamdülillah deyip de oturuvermeli. İnhe, göreyliğin şunki Resulullah'ın yaşayışında yankı vurduğunlar yürüyüşünü. Gör kova adamlar nehilli, gör pes adam mıdan pes olayan neyi? Päli harap, niyeti harap, bidirepdan bidirep bolyana. Gör Resulullah'ın yaşayışında hut Kur'an'ı bolan görürün haçan jenge Tebuk'ı barya kalı yollu bolan vakıya. An Ebi Sa'idin el-Huduri radıyallahu anh وارتحل رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أصبح ولا ماء لهم. Geçen hafta, geçendir. Susuz olup, sahabalar 30.000 nefer Peygamberimiz Tebuk'a gaşyn barýarlar. Sular az bolup nämetdiler. Diýeleň damagyn çalyp, diýäň şu bagynyň döwregindäki öýlleri ada yalamany durtdyrlar. Diýäň içindäki, içegesindäki sular içmeli bolupdyrlar. Ham erti bilen tagaman örüp ýene susuz. Ohan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yanına Hazreti Ebu Bekir Sıddık barıptır, beyliki sahabeler vardır. Ya Resulallah, görüpdüň susuzluktan helak bolup barýar. Sen bir dua etsen, Allah keramet etse, mucize etse, hayır duan kabul bolsa, bir bizlere bir rahmet yağın dilesen diýipdirler. Cemaat gow dikkat edin. فقال صلى الله عليه وسلم فلعلي لو استسقيت لكم فسقيتم قلتم هذا بنوع كذا وكذا. هم حق رسول الله عليه الصلاة والسلام aydıptır. Ey sahabalarım deyiptir. Men Allah'dan yağın dilesem, Hudaý da duamı kabul etse, rahmetli yağın üstünüzden koysa, oham size meşkler doldurup, kaplanız doldurup, mallanız suya yakıp, mallanız ödünüz kandırıp, gününüp, havada bir palan yıldız doğanna, palan yıldız batanna, yağın yağya da diyseniz näme onunla deyiptir. Mene Allah'dan dileyin niptir. Hudaý da duamı kabul etse, ve rahmet yağınına koysa, sizi kanıp kaplanız doldurup, özünüzü içip, keyif edip gönünseniz, daşlık, çägelik yerdir, yağın yağdı su alıvermeli. Ay havada palan yıldız doğsa, palan yıldız bassa, yağın yağya da diyseniz, näme olar onunla deyiptir. فقالوا يا نبي الله ما هذا بحين الأنواء. Ona aydıptır ya Resulullah. Bu mahal o bir falan yıldız doğanna, falan yıldız batanna yağın yağya diýilýän wagty däbi mahallitdir. Ine bu gurrun qaim bolundy. O yıldız, falan yıldız doğanna, hamana 3 yıldız doğanna näme bolýanmyşdyk, yaldyrak doğanna näme boljakmyşdyk, on wagty däbi mahal diýipdirler. فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استقبل القبلة. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir rivayette dehret täzelep
2 rekat namaz okuyup kıbla vakıp dua et Allah'dan dileptir. Hudaya bir rahmet yağın bir sahabalarıma deyip. Ve la vallah ma ara fis semai sahaben. Göğünde sap hiç bir bulut yoktu, bir bulut yoktu. Yağın yağmak alamatları yoktu, aşağıdan qaralıp gelen bulut da yoktu. Fema beriha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yed'u. Aham Peygamberimiz dua ediverdi, Allah'tan dila verdi. Aham qara bulutlar qaydı verdi deyiptir. Aham gelip dol yağın koydu sahabaların üstüne. Fema rama maqamahu hatta sahhat aleyna as-sawa bir rawai. Göğünden dol gelip yani oylağıdı, ulaqon havuz yanık boluverdi. Rahmet yağın Allah Teala hak Resulullah'ın duasını kabul ediptir ve rahmet yağın yürüyütü üstülerini iyi veriptir. فَكَأَنِّي أَسْمَعُ تَكْبِيرَ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Aham Peygamberimiz hoş olup Allah'ın kudretine beğenip Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip aydıp durulduğu yadımdan çıkan deyiptir. Yağının eteğine tekbir aytıp durdu Peygamberimiz deyip aydiye sahaba. ثُمَّ كَشَفَ اللّٰهُ تَعَالَى السَّمَاءَ عَنَّا. Oham bulut gitti, yaktılık bolli, hava saap bolli. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam inni 30.000 sahaba bir yeri qonuqlu bir yeri düşüvülle. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir zattan çim geçip bir yaqa şu sahabaların içinde bir münafık varmıştı. O da kafesi bilen öz qavı bilen meşgile qavına su quyup duranmış, özü aydıp duranmış. Bir racülün yagrifu bi qadih ve yaqulu hada nevu falan. Görýäňiz mi? Falan ýyldy dogup batansaň haşy ýagyn ýagdy ha diýip aýdyp durdy, onu Peygamberimiz eşitdi diýipdir. Peygamberimiz hewre narahat bolupdyr. Aham inni ýaňy ýoksa gurrun etdiler ahy. Men ýagyn Allah'dan dilesem, Hudaý da rahmet ýagyn berse, falan ýyldy dogup batansaň diýmersiňiz ha diýip, olu yo falan ýyldyň dogup batjak wagty da diýdiler ahy. Münafık biderek içi qara, mıdam içi qara bolýan ha. Men inşallah iştaqy sıqıcık dersini aýdyp bererim. Ha o ýanyky ýoldaşa Peygamberimiz badygyny bilmäni, görýänmi diýipdir. Falan ýyldız dogonsaň şu ýagyn ýagdy ha diýipdir. Am Allah Taala aýat indirtir. Qisaya Sure-i Waqi'a köplerçe okuýansyňyz Ar-Rahmandan soňraky sure şoň ahyrky aýalarynyň içinde. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ Allah Teala aydiye Hudaý size ırsal iyi veriye, siz şükretmeni qaytam Hudaýdan namyny görmäni ha bir aýunna nahim diýip siz beýtýäňiz diýipdir, kafir adam şu iş eder diýipdir. Ve tec'aluna rizqakum, Hudaý size ırsal iyi berýär, annakum tukazzibun, şükretmäni qaytam kafir bolýarlar diýipdir. Yoksa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu ýagyn ýaganna ýagnyň etegini Allahu ekber diýip gıýgyryp beýirräk geçip ýene Peygamberimiz aýdypdyr gıýgyryp eşhedü enni rasulullah men şahadet berýän ki men hak peygamberdirin, men şahadet berýän hak peygamberdirin diýip ýagnyň etegini aýdyp duranmış. Dowam kabul boldy, Hudaý Taala rahmeti berdi diýdigi da Mahtum Ulişan aýdýa munkire bilin baglanyň göňlünden gümen gitmezmiş diye. Berekellah. Beter owadan aýdypdyr. Munkir bilin baglanyň göňlünden gümen gitmezmiş. Munkir diýeni iç harab adam, biderek adam, habis adam, pes adam. Bir arastalyk bir imanyň içinde ýaşamalylyň o bernamaň içinde däde. Munkir bilin baglanyň göňlünden gümen gitmezmiş. Biderek adam
içi harap adam, o şolu bilen yoldaş bolyan adam, mıdam içleri hafadır deyiptir. Mıdam içleri, pikirleri şeklidir, gümellidir. Bir sap arasında yaşayışları yoktur deyiptir. Munkiri bilin bağlanın, gönlünden gümen gitmezmiş. Ha falan falandan ahim ol, falan falandan ahim deyiptir, ondurlar deyiptir. İyidin ulağız. İn kâne racul la ya'rifu ahlen nifaq min abihi ve ahihi ve benihi ve ammihi. Ey cemaatla. Şu 30 bin sahaba var. İçinde münafık varmıştık da kafir. Münafık diyen daşı Müslüman, içi kafir ha. Sahabalar diye şu cürü münafık dedemizden badi, emu ağamızdan badi, ballimizden badi. Şu sahabalın içinde münafıklık gizbet, hemmemi tanıyat şolun kim düğünlüptür. Görüyor musun şu falani, bir de men dedem, bir de falan ağam, bir de hemmek tanıyat deyiptir. Aham, şu yağından sonra, şu rahmet dökülünden sonra, şu bir münafıktır deyip şek edilyen biri var da, sahabaların meyritçe maharab, şun yanına vardım diye. Aham ayttim diye, ya veyhak, eba'de hâzâ şey, Oham şu içi garan yanına çemarap vardım, oham ayttim diye, ey bedbaht dedim diye. Sen için harap, münafıklığın hemmemiz bilyas dedim diye. Oham hak Resulullah Hudaydan rahmet diledi. Oham Huday Teala rahmet yağını verdi. Hadir de senin fikrin salim bulmadı mı dedim diye. O ne deyiptir oham? Fakale sahabetun merra. Yağını aytyan mı deyiptir? O geçip bariyan bol tuttu yağdı da deyiptir. Ne mi genler takibi deyiptir. Fakale sahabetun merra. O geçip bariyan kara bulutta deyiptir. Ne mi bu genler yağdı takibi deyiptir. Huday Teala kufurdan saklasın hemmeyini. Huday nifaktan saklasın. Huday içi karalıktan saklasın. İçi karalık, o da Huday'a içi karalık, o da dini içi karalık, öyle bir afetmiştik ha. Ey cemaat, öyle bir olukun afet ha. Her kimde bolmasa iman eseri, yürüyü erime siyah senk bolur diye mahdum oluşan. Her kimde bolmasa iman eseri, yürüyü erime siyah senk bolur. Siyah senk karadaş da. Her kimde bolmasa iman eseri, yürüyü erime siyah senk bolur. O hiç tadı yürüyü erimiller karadaş ol. Türkmen aytyanlar hanemi diye, kadim Türkmen, kep düşünmeyeni, kep düşündürecek bolsan, karadaş iğilep duran yağılır diye. Karadaşlı vardır, katı çalgınlaşlı. Şuna iğen sükende, şu daşı kesir etip olur mu? Hiç olmur. Ön könkü daşta. Mahdumul işanla şundan aytiyada. Her kimde bolmasa iman eseri yürüyü erimed siyah senk bolur deyiptir. Kep düşünmeyeni, kep düşündürecek bolsan karadaş iğileyen yer. Bizim şimdi olukon derse bir tovar bir yürüyücü cedel adamsına hem de düşündürecek bolup vermelerler ha. Ba muttei neguyi esrar-ı eşq-ı mesti ta xud bimiret der zilleti xud peresti deyip Hudayın dostları aytmayam bir torlu men bilyan men name deyip din gurrun eşitmeyen adamları vardır deyiptir. Şu men milyarlık bilen var ya hemme din gurrun düşündürecek bolup vermeyam. Koyşu men deyip koyu ülsün üstünne şu deyiptir. Den bir qovadam aham heves etken tarafa düşündürecek bolýanda ama jetleşende ya bir dadini sen yüreğin ağrıya şuna bir açıklasın geliyor. Bitir beyt vermelerdir on. Görýän düşünjek gel, görýän sen bernamaňdy del, görýän aslında sen kefin ulasyn aktarap. O zor öýde açygyny bildi ol. Ondan çym bolýa. Allah yarın dogaçyn Hudaý tawfik hidayetten ayırmasyny geçivermelidir. Hemme şey hemme düşündürjek köp vermelerde. Hulasa bir ulaqan ders näme boldy? Belli boldy daş. Adam zindigisinde şu mızahım kep boljakda. Geçen heftelerde de ol geçip gelýändir. Ya bir tovar adam ora goýanjak bolup, ora ters bolup içinden iziyet beren adamlar adamın kaptanymydan boljakda. Yoksa o münafıklar Resulullah'ın yanına varıp ya Resulullah eşhedü enneke Resulullah zat deyip tahrik kılıp namaz okuyanmıştıklar ha. Bunun gurrunları evde gelir inşallah. Adamlar bir tovar adam goýanjak bolup sen kaptanında sana awul kep berip duran adam boljakmıştykda. Eger bizir adam bolmelle bolsa Resulullah'ın zindigisinde bolmardy. Yine bir gede aýdyn
zindigiňde, musulmançylygynda, namazıňda, Kur'anyňda, imanıňda, mescidiňde, azanyňda, hücreňde, mollalygyňda, ýaşy üýşmelegiňde gapdaňdan bir azaly adam ol zindigide boljakmyşdykda. Resulullah'ın ýanyna kini gör, ha şeýlem diýdi geçip gidibermeli. Ine Tebuk jana barya qala bolan waqia Peygamberimiz odal şu gurrun aýdypdyr. Ýyldızdan diýmäň diýip, onu da Peygamberimiň öýü şu kulagy bilen eşitdi. O da dua edenden sonra, o da Hudaý rahmat iýberenden sonra, ey cemaat pikretden görüň, näme Peygamberimiň ýüregine gatdyger? Bir ters geleni diýmermi? Bir näjere bir pest bolýar diýip, näme pikirine gelmeli şomuga? Ýygyny kulak as. Yine bir münafıklığın bolan ýagdaýlaryndan hut bilen hakkında da Kur'an inipdir. Ta kıyamata çeli insanlara ders olmadan çürüm. Tebukun yoluna. وكان رهط من المنافقين يسيرون مع النبي صلى الله عليه وسلم في تبوك. Bir tovar münafık 30'dan kan bağmıştık da Peygamberimizin sahabelerinin arasında. Ohum yolla mahul giderlerinden sonra Tebuk'a yetip barya qala münafıklar sahabalan musulmanların aralarına girip şolara aytmalı bir zat. Näme aytmalı? Hawa da diýmeli. Bida görünüp tus. Rum menen jeng etmäne barýas Urupa bilen. Erti şumugy el ayağymyz daňygylja zindana gaşyn sürülip barýan adam da biz diýip musulmanlaryň arasynda aýtýarmyşdyk. Näme diýip? İrcafen bir Rasulillah ve terhiben lil mu'minin. Peygamberimiň döwründäki adamlar boşatjak bolup musulmanlaryň ýüregini gorkoklaýarmyşdyklarda. Belli zatki erti biz barar, bizi Rum serwazlary Heraklius'un Urupan serwazlary bizi tutar. Aham biz el ayağymyz daňygylana görünüp dudan heme diýip habarsızlyk gibi musulmanlaryň arasynda aýdýanmyşlar. O bir aýdypdyr, bir-birini eşitdirip şu musulmanlaryň ýüregini, ruhiýesini harap etmeli, jeňe yaramazlar ýaly. O bir aýdypdyr, şuň üstüne ayet injeka ey jemaatlar. O bir beýlen gyýgyrypdyr, mali ara qurra'ana haula aw'abuna butunan akzabuna alsinatan ajbanuna 'inda al-liqa. Hawa diýipdir, şu Kur'any okuyup berelimiz bar ha diýipdir, münafıklar diýär. Kur'any okuyup berelimiz diýeni Hazreti Ebu Darda, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, ulukun qari sahabalar aýdypdylar. Ey cemaat, Peýgamberiň gowurýan sahabalaryna aýdypdylar münafıklar. Näme diýipdirler? Şu Kur'any okuyup berelimiz görýärmi, şu qariýlarymyz diýipdirler münafıklar. Şular diýipdir, garlar ulukon ýerlerini kani ýaly, öýlerde hewre allançy, jeňe dagdy mydam gorkokdyrlar, zady da ýarayan nädirler ha diýip, ine şol sahabalaryň ulamalaryny, sahabalaryň qariýlaryny, sahabalaryň takwa adamlaryny musulmanlaryň gözünden gasyrjak bolupdylar. Eýni şu mahal bir biderek adamlar, din adamlara aýdylýan kepdir. Bidirek kim yerde bidirekli din bolýan ha ey cemaatlar. Şulay diýen gurrunum hut Kur'anna wa gurrunga. İşte inen ayeti okuyup bereýin size. Eýni şu mahal aýdylýan kepdir. Bir din tutýan adamlara aýdylýan kepler öýde şu gurrunlardyr ha. Eýni şu gurrunlar. Iýenni doýýan nädirler? Bula ýygnamany bilýändirler. Bula ne? Eýni Kur'anna şunu sahabalara aýtypdyrlar da. Peýgamberiň ýanyna din adamlara hakikat içinde bir iman yok kafirler aýtypdyrlar da. Bu malkylar kafira dädir, ýöne kafirlere meňdeşmek biderek gatdyr. Kimin halini kim biler, kim yaratsa şo biler. Şeýlemişdik diými hamana sen aýdýan ahunyň, sen aýdýan mollaň. Özü Hudaýyndan tapar. Özü Hudaýyndan tapar. Allah barahim. Hudaý seni mesul eden agahim onu yetişdip, onu ýüzünden gıybet et, onu ýüzünden töhmet et, din adamlaryny ýamalla diýip. Özüňiz häzir, öz gyýdyňy, öz geliniňi, öz oglaňyň şoň, asyl öz qadalyň al häzir gurrunňy gireniňden. Öz kabryň aýgat, öz kıyamatyň aýgat. Özüme de aýdýan, siz de gollarda Hudaý üçin nasihat diýip aýdýan. Inhe şu gurrunňy Peýgamberiň sahabalaryna aýtypdyrlar.
Birla iyellerini doyanak, öýlerde gorkak, öýlerde zada yarayan nädir? Allançydyrlar diýipdirler. O bir aýdypdyr, "Ha, biziň ol gollymyz şolada" diýipdir. Öýde diýipdir, "Biziň başymyzda şolada" diýipdir. Şişi etipäle de şolada diýipdir, o bir munafykda. Şunu musulmanlaryň arasyna aýdyşyp otýarlar hande. Şolaryň ýüregini musulmançylykdan sawutjak bolup. O bir aýdypdyr, "Hawa diýipdir. La in kana Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem sadiqan la nahnu şerrun min al-hamir." Hawa şudur şu bilen diýipdir, "Mena aslan namaqdam" diýipdir. Eger Muhammedin aýdýan dogry bolsa diýipdir aleyhissalatu vesselam, "Men eşikden de pes" diýipdir ýanky munafyk. Indi musulmanlar mahul ýüregini oýnap otýarlar. Ey cemaat, biderek adam biderek bolýar. Qadim zaman, jedid zaman diýipmele hem bir ýerde adam bir ha. Ne şu ile yak, şu göz kulak, şoşal adamlar değil mi? Aham bir yetimci oğlan mamıştık, şu münafıkın kucağında ulalan, ol musulman iman kamilmiştik. Bir yetimci oğlan, şu münafıkın kucağında ulalan, amanı dədiliği oliyada. Yönü musulmanmıştık, olay diptir, فَاَنْتَ شَرٌ مِنَ الْحِمَارِ وَرَسُولُ sallallahu aleyhi ve sellem es-sadik ve entel kâzib. Hawa diýipdir, sen eşekden pessiňdi, hemmemiz bilýäs diýipdir. Rasulullah dogurçydyr, sen yalançysyň, eşekden pessiň sen nip, ine şu ürünler şu goşunyň arasynda bolup barýarmış. Şu ürünler goşunyň arasynda bolup barýar. Gaýta öwürläp aýtmaýyn, göreýin näme bolupdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da goşunyň bir ýerinden barýar. Aham Rasulullah aleyhissalatu vesselam Jawan sahabati Ammar ibn Yasir'a aýdypdyr, "Ey Ammar, bäri gelipdir. Ey Ammar, bäri gelipdir. Adrikil qawma fa innahum qad ihtaraku. Fasalhum amma qalu. Fa in ankaru faqul bala qad qultum kaza wa kaza." Ey Ammar ibn Yasir diýipdir, Peygamberimiz, "Gelbärik" diýipdir. "Halha, şol üýşmeli görýärmi?" diýipdir. Munafyklaryň üýşmeligi ha. Şolaryň aralaryna bar diýipdir. Siz ýanyňyz, siz oda düşdüňiz diýip aýt şolary diýipdir. Ýani jehenneme girdiňiz diýip aýt şolary diýipdir. Olar saňa aýdarlar, "Biz işe diýemirak ki diýerler" diýipdir. Şonu şolara aýt diýipdir, "Ağlamaň, siz şey diýdiňiz diýip ýanky gurrunlary aýdaga aralarynda" diýipdir. Hazreti Ammar münafyklaryň arasyny Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın kefini buyruğunu yerine getirmeden süreyim, barıptır münafıklaryň arasyna. Barıp aýdypdyr, olada, "Yo, biz näme diýen şonu birlerden dänjek bolupdyrlar." Am Peygamberimiz aýtdy, "Siz şey diýdiňiz, siz şey diýipsiňiz, siz şey diýipsiňiz." Ýeke aralaryna ýanjak Allah Taala Peygamberimize bildiripdir. Peygamberimiz olan aralaryna ýanjak hemmesin aýdypdy daňny. Dirru o münafyk yortuşup Peygamberimizin ýanyna gelipdirler. Ey cemaat, näme etmelinişler? Biderek adam mıdam bihayadır. Mıdam nursuzdur. Mıdam gaýdadyr. Mıdam pestir. Indi tawbaň bernamasyna girmeli, imanyň bernamasyna girmeliler. Yortuk gelip, "Ya Rasulullah" diýipdirler. "Bu ürün bir aýdamy zat diýse boljakmyny?" Boljak ki aýdallar boýuna düşýär. Aýdypdirler olar. فقال أحد منهم ورسول الله صلى الله عليه وسلم على ناقته يا رسول الله إنما كنا نخوض ونلعب. هم barıp Peygamberimizin mübarek ýanyna ýortuşyp barıp, aham şu bir hayarak yüzü suwsuzragyn biri Peygamberimiziň düýesiniň gapdandan ýabyşyp, "Ya Rasulullah, biz dogry aýtdyk" diýipdir. "Bir de şuhy etjek bolduk, bir gülüşjek bolduk, ýadymy çykarjak bolduk" diýipdir. İnnemâ kunnâ nahûzu ve nel'ab. Ey cemaatler, Kur'an-ı Kerim 10. parada Sure-i Tevbe'de 10. paranın 3. ayet var. Men okuyup birin Hudaý şonu ayet indiripdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ
testehzi'un. Allah Teala ayet indirttir. Ve la in sa'altahum, ey Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam, sen şu münafıklardan sorasan, näme siz beýdiňiz diýsen, la yaqulunna innama kunna nakhudu ve nalab, yo bida şuhy etdik diýendirler diýipdir. Kul abillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. Alan şolan jogabyna aýt diýipdir. Hi Hudaý şuhy edip bejre maskaraçylyk edip boljakmy? Hi Hudaýyň Qur'any we Qur'an okuýarlar bejre maskaraçylyk edip boljakmy? Hi Muhammed Peygamber we ýanynakylar bejre maskaraçylyk edip boljakmy? Şuhy etjek bolsaň halal şuhy, arasta şuhy edibermeli. Näm başgalara dewýäňiz we dini oýun tutýaňyz dep aýt şolara diýipdir. Ina Allah Teala ayet indirttir görüpdiňiz. Ey cemaat, mundan aňyrda biýabrayçylyk barmy? Ey cemaat, mundan aňyrda ýere girmek barmy? Mundan aňyrda suwumçylyk barmy? Mundan aňyrda ýüregiň ýaryp ülämek barmy? Yine bilmänişik bolup, ya Rasulullah, estağfirullah, la ilahe illallah, ben Peygamberimiň ýanyndan ýürüp barýarly diýdi. Häzir de işlerine iman ýokda. Ayet intuyan ayet. Taşından öz ýüregiň ýarlamaly. Gymynlap boljakka, hak Rasulullah'ın ýanyna, falan ahun işan nelha, falan pir delha, falan teverrik delha, falan alim delha. Tamam evliyalarning täji, tamam peygamberlarning täji, tamam mursalинlarning täji. Allah'ın hak habibi aleyhissalatu vesselam. Inha din gurrundan bir qisqajyk almay değil, aham ýuwaş tamam eder. O annagyga wagtymyz bahadır. Inni bular aýtdy, biz şuhy edip gülüşşek bolduk diýip. Burun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir şuh, bir gülüşşek bolup birdat edende sahabalar aýdypdyrlar, innaka tudaibuna ya Rasulullah. Ya Rasulullah, seninle şuhy etýäňmi diýipdirler. Peygamberimiz bir gülüşme gurrun aýdypdyr, ya bir gülüşme bir harakat edipdir. Ya Rasulullah, seninle şuhy etýäňmi diýipdirler. Peygamberimiz bir derman kefaýdypdyr. Derman aýdýarlyň başy da Rasulullah aleyhissalatu vesselam mahluklaryň içinde. Inni ve in da'abtukum fala illa haqqan rawahu Tirmizi. Men şuhy edýänipdir. Ýöne şuhymda bir adamy kiçeltmeýänipdir. Şuhymda yalan allap şuhy edmeýänipdir. Bir adamy gorkudyp şuhy edmeýänipdir. Dogurja arasaja şuhyke hiç kim ýüregi agyrmellärlipdir. Ine İslamiýetiň içinde girip birin dinin kämilligini gözde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselami ve sahabalar kafirler maskara diýenmişdiklerden nämen gurrunny ey cemaat nämen gurrunny Muhammed Peygamber bulara sınjan nöwretýär diýenmişdikler. El-Kharaat ta'lamuna minhu el-Kharaat kafirlik gurrunny diýenmişdik buları özden maskara sınjan nöwretýärşilere diýenmişdik. Ol dinin kämilligini aýtmajak bolpa. Dinin kämilligini özde sen şuhyyndan çyrym, gülüşmäňden çyrym sana bir ýol aýdýa ki ýygy düşmançylyk bolmasyn. Şuhyň ýygy düşmançylyk barmasyn. Şuhyň ýygy ölüme barmasyn. Şuhyň ýygy iki taýha uruşmana barmasyn. Şuhyň ýygy iki hanawada bir-birinden aýryşar ýaly bolmasyn. Ma kam kanun aýtyp berýär sana. Ýerden tapmaly şu gurrun tapjak bolsaň. Qysgaja kanun, la aqulu illa haqqan. Şuhy edernipdir. Ýöne gülüşjek bolamda bir adamy gorkuzmarynipdir. Bir adamy yamanlamarynipdir. Bir adamyň ýüregine degijek zat bolmady diýipdir. Ondan çyryň Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, la tumari akhaka ve la tumazihhu ve la ta'iduhu maw'idan fatukhlifahu rawahu Tirmizi. Biraşy dostuň doganyň bilen jetleşme, dawaly bolup düşman tutunma diýipdir. Bir goýmadan ne diýipdir. Bir. İkilenjisi uzak şuhylaşma diýipdir. Uzak şuhylaşma diýipdir.
Üçüncü wa'de berende şu wa'däňde durjak bol diýipdir. İbrahim an-Nakhai diýen bir alim geçipdir. Kimbi? Imam Azam mezhep başymyz. Şoň ustadynyň ustady. Araqda bir çoň bir alimmiş. İmam Azam'ın ustadyna Hazreti Hammad diýilýär. Hammadyň ustady Hazreti İbrahim Nakhai. Ol aýdypdyr, derman aýdypdyr. El-mizah min sahaf aw batar. Ay berekallah. Şu şuhi etmek, haýsy şuhi? Şu birini kiçeltjek bolup öýde gülüşjek, taraf kiçeltjekden ha. Şizire şuhi diýen adam gözlek göraň diýipdir. Ya hakly kimdir, ya da mutakabbir magrurdur diýipdir. Başga birini kiçeltip öýde güljek bolýar. Öz hele ýoglaň şogy bilen, ya öz boýdaşlary bilen, ya öz dostlary bilen bir garyprak adam oýunjak bolýar, ya bir ejirek adam oýunjak bolýar, ya bir nagysrak adama gülüşjek bolýar. Hulasa başga birini pes tutup öýde gülüşjek bolýan adamy görüň diýipdir. Ya hakly kimdir diýipdir, ya öz mutakabbirdir diýipdir. Biter de o mutakabbiriň de öz hakly kimdir, ikisi bir görüň diýýär. Şol adamlar bir bellice urrundur ha. Türkmençe urrun haşy. Öýleri halk oýnaýandyr. Imme başga bir dagy şolary bir zat diýasa, ýüreklerde ýarylyp barýandyr ha, kep götürüp bilmäni. Hop sen halk oýnaýan, sana da bir zat aýdanda sen ne tahammül etdi. Asyny özüňe bas, ötmese kesek diýip köni türkmen. Özüňe de bir gör, näjire bolýar halk sana gülşende. Imme şo denanaga, şu erk adamy dagy bir zat diýasa, mana şey diýilipdir diýip öňüne näme qadip ýüregi de ýarylyp barýarda, özi halk oýnaýaty. Ýok, ine dinimiz ak gurrun peýgamberiň sözüne aýtdym, şuhiye diýenmiş, emma şuhide din oýun bolsa kafirlik bolýar. Hut Kur'andan aýtdyk delilini. Ýok, bir musulmany peseltjek bolup, ya onu oýnajak bolup, onu kiçeltjek bolup, hulasasyny aýdyn, fiqh Hanafiden şoň menen tamamy diýili. Ine fiqh Hanafiden okup bereýin. El-hasil المنهي عنه فيه إفراط أو مداومة عليه لأنها تؤول إلى الإيذاء والمخاصمة وسقوط المهابة والوقار والذي يسلم من ذلك هو المباح كذا في عمدة القاري للعلامة العيني الحنفي فقه حنفي دايدية شوخين اتملال هيلي شوخيك پیغمبرمز edmen diydi. Şuhi ki şeriatta hiç doğru değil. Günahkarçılık hayt şuhi şu. Bir şuhi ki birinin hakkına geçti. Bir şuhi ki uzak bolsa, bir şuhi olya gülüşen de koymalın şu tada. Turundan sonra uzaklaştırmalılar. Bollun şu tada. Adam bir gülüşen de onu uzaklaştırmalılar. Eğer uzaklaştırsan, ayada varsan yine şu gülkün. Miri sorma varsan yine gülkün. O insaniyetten, o külli içtimadan çıkarıyar adamı. Yani geçen gururunda da ya haklısız oluyor ya mutekabbirlik bolar onunla. İnhe şuhin uzaklaştırmalılar. Birinin yüreği ağırmalılar. Eğer birinin yüreği ağıracak bolsa, ya uzaklaşacak bolsa, ya adamın haybatına zarar verse, sen bir öýde izzetin bir musulmançylyk, ya bir ahunçylyk, ya bir hacılık, ya yaşın 20 vardır, 30 vardır, 40 vardır, bir öýde bir haybatın bolmaly, bir ululuğun bir göze bir ululuğun bolmaly, şonu gaçyrjak bolsa etmeliler diýipdir. Ýok, adajyk şuhy bolsa, haybatyna zarar bermese, birine azap bolmasa, onda hiç işgali ýok diýip fiqh Hanafiler aýdýar. Allah Taala iman baýlygyndan aýyrmasyn inşallah. Allah Taala kalplerinizi nuri imandan dolu etsin. Huday içgaralıktan, birini azal kefaytmaktan, mızahımçılıktan Huday hemmeni saklasın inşallah. Huday vatanımız emniyet bolsun, iman yürüysün, abru yürüysün, mehabbet yürüysün, ittihat yürüysün, mescid medreselimiz yürüysün inşallah. Bir alham 3 kul huvallahu okuyayım, ötürlüğün ruhunu da bahşedip, ilgun vatanımda 3 dua eder, Allah'dan gat umidkandır, dualar kabulür inşallah. Okuyuverin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah. Pira ilahi amin. Marizlamız badip kan adam qagdi vertir. İhlas bilen dua et pira. Beylik muşkilli dualara ilahi amin can Huday.
musafiratda, hıtmatta, qurbatda. İlahi amin. Hudaya iman yürüysin, emniyet yürüysin, ağzı birlik yürüysin, mehabbet yürüysin can Huday. İlahi amin. Bereket yürüysin. Amin can Huday. Süyücülük yürüysin. Namardazar olmasın. Amin can Huday. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin ya ilahel alemin. Birahmetke ya erhamer. Maşallah. Barakallah. Yoldaşlığınızı yadınızdan çıkarma. Elhamdülillah.